Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqy bir tarap ýurdumyzda hyýçy äderlikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we Italiýa Respublikasynyň prezidenti Sergio Mattarellanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki döwletiň başdanlary mähirli salamlaşyp, söhbetleşikde deňkukluk, özara hormat goýmak we netijelik ýolgular esasynda gurulýan Türkmen Italiýan gatnaşyklarynyň ileri tutulýan ugurlaryny ara alyp maslahatlaşmak mümkinçiligine kanagatlanma bildirdiler. Hormat prezidentimiz Italiýanyň prezidentine diýip bolan dostlukly döwletara gatnaşyklary ösdürmäge uly goşundy üçin tüý sürekden minnetdar bildirip, telefon arkaly söhbetleşigiň ähli ugurlar boýunça iki tarap bilen hyzmatdaşlygyndan beýlägem potulandyrmaga ýardym etjekdigini bellädi. Şunuň bilen maglykda milli liderimiz 2019-njy ýylyň noýabrynda Italiýa bolan saparyny aýratyn mähirlik bilen ýatlaýanyny ynykdy. Şol saparyň marşyny Rimde geçirilen ýokary derejedäki gepleşikleriň dowamynda syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady, meden insanperwer we beýleki ulgamlarda özara gatnaşyklaryň wajyp meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şol gepleşikleriň netijeleri boýunça gazarylan ulalaşyklar köp ugurly Türkmen Italiýan hyzmatdaşlygyny hiltadan täze dereje çykarmaga kuwatly iter berdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow şeýle-de prezident Sergio Mattarella Türkmenistanyň beýtarap daşary syýasy uguruny hemişe berk gollaýanlygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Şunuň bilen maglykda ýurdumyzyň halkara parahatçylygy we howpsuzlygy putulandyrmagy, dünýäniň äkli döwletleriniň durnukly tüçüni üpçün etmäge gönükdirilen başlangyçlarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň hemde beýleki awraýly düzümleriň resmi namalaryny öz beýany tapýanlygyny ýytaldy. Biz Italiýanyň Türkmenistanyň tekliplerini ilerletmäge işe gatnaşyp, biziň başlangyjymyz bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň energetika howpsuzlygy, durnukly ulug, ekologiýa ulgamyna birnäçe başlangyçlarynyň awtordaşy bolup çykyş edýänligine ýokary baha berýäsip, döwlet başdanmy aýtdy. Öz nowatyny biziň ýurdumyz Italiýa Respublikasynyň netijeli başlangyçlaryny, dürli halkara düzümleri saýlawlarda Italiýany gollaýar. Söhbetleşigiň dowamyny prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Sergio Mattarella hyzmatdaşlygyň esasy ugurlaryny anyklaşdyryp, sowda, ykdysady ulgamy, olaryň hataryny görkezdiler. Şunuň bilen maglykda Italiýanyň Ýewropa döwletleriniň arasynda Türkmenistanyň iň iri ykdysady hyzmatdaşy bolup durýanlygy bellenli. Geçen ýyl Italiýa ýurdumynyň daşary sowdasynda 3-nji orny ýeledi. Şunda iki tarap bilen harit dolanşygy 1,5 milliard Amerikan dollaryna gowrak barabar boldy. Häzirki wagtda Italiýanyň türkmen önümleriniň eksporty boýunça hyzmatdaşlarynyň sany ikinji orny eýleýänligi bellälikdir. Bu orada hyzmatdaşlyk mundan beýlägem ösdürmek babatda neft-gaz ulgamy ýaly strategik ähmiýeti aýratyn üns berildi. Ma'lum bolýar 2008-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň eni kampaniýasy işleýär. Bu kampaniýa ýurdumyzda alyp barýan işini giňeltmäge çalışýanlygyny görkezýär. Mundan başga da Italiýaly hyzmatdaşlar Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň taslamatyny durmuşa geçirmäge gatnaşmak mümkinçiligini öwrenmäge gyzyklanma bildirýärler. Neft we gazy gaýtsyny işleýän podoklarda hyzmatdaşlyk üçin ul mümkinçilikler var. Bu abatda ilkinji nowatda görüň esasy çiğ mal hökmüni tebii gaz ulanýan önümler öňürmek boýunça zawodlaryň gurulşy bardy barýa. Şunuň bilen maglykda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ýokarda agdalan ugurlarda işleýän Italiýan iş ugurlugynyň wekilleriniň türkmen kärdeşler bilen ýakyn wagtda online duşsugyny goramoň maksudalyk boljakdygyny aýtdy. Argatnaşyk we kommunikasiýalar ulgamy iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ýene-de bir geljek ugurlarynyň hataryny görkezildi. Häzirki wagtda bu ulgamda Thales Alliana Space kampaniýasy bilen bilelikde işlemek mümkinçiliklerini garaýar. Şu ýylyň may aýynda Türkmenistany ykdysadyty mundan beýlägem ösdürmek üçin anyk emeli hemra arkaly maglumatlar almaga gyzyklanma bildirýän ministrlikleriň we podok edarlarynyň isleglerini öwrenmek üçin ýürüýte podogara topar dördüldi. Döwlet tüzümleriniň teklipleri öwrenilenden soň bu kampaniýa bilen gepleşiklerde geljekki ädimler bardy habar berler. Şunuň bilen hatarda odal gazylynyň ulalaşyklary durmuşa geçirmek çäklerini beýleki bir meşhur Italiýan kampaniýasy Leonardo kampaniýasy bilen gatnaşyklar ýygydarly ösdürilýär. Ýeşewir tüzümleriň arasynda gatnaşyklar hem sowda, ykdysady, hyzmatdaşlygyň möhüm uguru bolup durýar. Şunuň bilen maglykda iki tarap bilen resmi namalaryň 20-sine gol çekilmegi geçen ýylyň noýabr aýynda Milanda geçirilen Türkmen Italiýan işewurlar forumunyň netijesi bolandygy kanagatlanma bilen bellenli. Geljek uly bilelikdäki taslamaların hataryny Türkmenistanyň gün batareýalary üçin paneller çykarýan kärhanany, keramik önümleri önürýän önümçiligi döretmek, döwrwap tehnologiýalar ulanma arkaly ýöňe gaýtadan işlemegi ýol goýmak ýaly taslamalar var. Telefon söhbetleşigiň marşyna hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we Sergio Mattarella insanperwer
hizmetdaşlygynyň meselesini aýratyn ünsürler. Belenşi ýaly Italiýa hemde Türkmenistan baý taryhy medeni mirasy edirler. Munyň özi netijeli gatnaşyklary çuňlaşdyrmak üçin oňat mümkinçilikler şertlendirýär. Ýetgiderli ýagdaýda geçirilýän dürli şäherler şeýle-de Italiýan kunärmenleriniň ýurdumyzyň birnäçe binagarlyk ýadgarlyklaryny alyp barýan köp ýyllyk işleri şol gatnaşyklar hasam baýlaşdyrýar. Geljekde de ýetgiderli ösürilmegini talap edýän bu işler Italiýanyň esasy ilim hemde bilim merkezleri bolan Bologna Universiteti hemde arkeologiýa barlyklary we galyp agtarşlary boýunça Turin merkezi bilen baglaşylan degişli iki tarap bilen ýalyşyklaryň şäherlerini amala aşyrylýar. Milli liderimiz bu ordaky toplanyň oňyn tejribäni nazarda tutup, Germaniýada guralan Margiana Türkmenistanyň çägindäki 1-nji eýýamynyň şalygy atly sergi ýaly Italiýada da arkeologiýa sergisiniň guramagy mümkinçilikleri şeýle-de gadymy Parfiýanyň taryhy gymmatlyklarynyň sergisini guramagy meýilleşdirmek bardaky pikiri beýan etdi. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilim ugrü boýunça hyzmatdaşlyk meselelerini degip, biziň ýurdumyzda Italiýan diliniň öwrenilmegine ulans berilýändigini bellädi. Häzirki wagtda ol 2 ýokary okuw mektebini ulgamlaýan esasyna öwredilýär. Şu ýylyň 1-nji sentýabryndan başlap Orduş bölüm ýene bir ýokary okuw mektebini Adada Milli Dünýä Diller Institutyny açyldy. Mundan başga da şu okuw ýylynyň başlap Italiýan dili Aşgabatyň umumy bilim orta mektepleriniň birini okudylyp başlandy. Şunun bilen birlikde durmuş ulgamyny hususan saglyk goraýyş we derman senaty boýunça netijeli hyzmatdaşlyk giňeltmäge taýýarlyk beýan edildi. Bir söz bilen aýdylanyny bilelikdäki tagalary özara bekwitlere gönükdirmek üçin uly köp ugurly mümkinçilikler bar diýip milli liderimiz aýtdy. Döwletara gatnaşyklaryny mundan beýlägen puturlandyrmak syýasy, ykdysady hemde insanperwer ugurlaryny netijeli hyzmatdaşlyk ösürmek maksady bilen döwlet başlarymyz anyk teklipler, şol sany ýetgiderli daşary işler ministrlikleriniň arasynda geňeşmeler ýetgiderli geçirme arkaly daşary siýaset edaralarynyň arasynda gatnaşyklary işçileşdirmek hemde şunun bilen baglykda iki tarap bilen ýol kartasyna ýa-da hereketleriň meýilnamasyna gol çekmäge taýýarlyk boýunça anyk teklipler öňe sürdi. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sewda ykdysady hyzmatdaşlygy güýçlendirmek üçin Türkmen Italiýan işçiler geňeşini ýa-da degişli işçi toporuny döretmegi şeýle-de her ýyl Türkmenistany Italiýanyň ykdysadyýatynyň gününi geçirmegi we Milan şäherini ýurdumyzyň sewda wekilhanasyny açmagy teklip etdi. Milli liderimiz insanperwer ulgamyny hyzmatdaşlygyň toplanynyň oňyn tejribesinden uralyp Türkmenistan Italiýa medeni dialogi esaslandyrmak maksadyna laýyk boljakdygyny bellädi. Ol bilim, ilim we medeniyet ulgamyny bilelikdäki tatlamalar durmuşa geçirmek üçin hemişelik hereket edýän meýilnamaçy hökümine hyzmat edip biler. Döwlet başlarymyz şeýle-de Italiýalyk ýerdaşyny özü üçin islenlik amatly wagtda resmi sapar bilen Türkmenistana gelmäge çağırdy. Çakylyk, hoşalyk bilen kabul edildi. Italiýanyň başlygynyň belleşi ýaly ol degişli şertler emele gelen wagtynda ýurdumyza gelip görmäge tüý sürekden şahatdyr. Prezident Sergio Mattarella Türkmen Italiýan hyzmatdaşlygynyň derejesini we many mazmunyny ýokary baha berip, daşary işler ministrlikleriniň arasynda gatnaşyklar puturlandyrmak, ykdysady we insanperwer hyzmatdaşlygy giňeltmek we diversifikasiýalaşdyrmak, medeni şäherler guramak, ýokary okuw mektepleriň arasynda gatnaşyklary çuňlaşdyrmak boýunça Türkmen lideriniň öňe süren ähli tekliplerini dol gollaýanyny beýan etdi. Bellenşi ýaly ähli teklipler düýpli öwrenler hemde durmuşa geçirmek üçin Italiýanyň hökümetine berilär. Söhbetdeşliğin ahırında hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we Sergio Mattarella okkunly ösüş käsitine eýe bolan döwletara gatnaşyklarynyň ýagdaý hemde geljekki ösüşi bardaýlyk işewurlyk ýagdaýyna eýe bolan söhbetdeşlige kanagatlyny bildirip, birek hemde iki ýurdun halklaryna iň gowy arzuwlaryny aýtdylar. Berqarar döwletimiň bagtyýarlyk döwründe hormat prezidentimiň berýän gollawlary bilen Senat we Gurulşyk Önümçiligi ministrliginiň kärhanlaryny öndürilýän gurulşyk önümleriniň görnüşlerini artdyrmak, daşary ýurtlardan getirilýän Senat önümlerini ýurdumyzda öndürmek boýunça degişli işler alınıp barylýar. Hormat prezidentimiň yerli çyýmal serişçilerimizde erejeli peýdalanmak, ekologiýa taýdan arasy eksportdan ýetinen önümçilikleri ýol goýmak barada beren tawşyryklaryndan uralyp, Senat we Gurulşyk Önümçilik ministrliginiň bilmeýän etrafyndaky demir beton önümleri zawodynyň hünärmenleri bilen Ilimler Akademiýasynyň Kimia institutynyň alymlary gurulşyk önümleriniň täze görnüşlerini öndürmek boýunça birnäçe degişli işler durmuşa geçirýär. Türkmenistana bar bolan dolomitden magni oksidini almaklan we ondan önümçilikde ulanýan has ýokary temperaturaly oda çydamly kerpiç öndürmek önümçilik teknologiýasyny ilmi taýdan taýýarlap bermek boýunça baglaşylan şertnamanyň esasynda ilmi barlyk we önümçilik synagy işler geçirildi.
Ýokary temperaturaly oda çydamly kerpiçiň önümçili boýunça bu möhüm meseleleň oňyn çözgüdi magni oksidli oda çydamly kerpiçleri önümçiligi ornaşdyrmak bilen maňlar. Ýokary temperaturaly oda çydamly kerpiçleriň düzümini 30-90 götürmeçeli magni oksidi saklanýar. Düzümini köp mukdarda magni oksidini saklayan ýokary temperaturaly oda çydayan kerpiçler öňürilse önümiň hiline täsir etjekdigi bellidir. Eger de 85 götürümden az bolmadyk magni oksidini saklayan kerpiçler öňürilse, onu kerpiçiň oda çydap bilmek ukyplygy 2800 grad çeli artýana kesgitlenli. Magnezitli kerpiç önümçiligi üçin tebigi minerallar, ýagny biziň yerli çyýmallarymyzyň ähmiýeti ören ullur. Hemik düzüm boýunça ýokary temperaturaly oda çydamly kerpiçleriň esasy düzümi magni oksiddir. Hemik düzüm boýunça magni metalynyň birleşmelerini saklayan minerallaryň ahal welatynyň bekerden etrabynyň keleti kenini, lewap welatynyň magdanly kenine bardygy anyklanly. Bekerden etrabynyň keleti ýatygynyň degişli nusgalyklar alındy we barlyk hany şertlerini hemik düzümi degişli usul bilen kesgitlenli. Kelete ýatygynyň dalamitiň düzümini magni oksidiniň 15-18 götürmeçeli saklanýanyny ýüze çykarly. Lewap welatynyň magdany şekerini ýokary temperaturada ýakylyp baýlaşdyrylan kaustik dalamitiň düzüminde saklanýan magni oksidiniň 35-40 götürmeçeli baýlaşýanyny öwrenildi. Yerli çyýmal bolan dalamitden magni oksidini almaklaryň birnäçe usullary barlyk hany we önümçilik şertlerine synagdan geçirildi. Şonu esas önüm bilen bir wagtda uğurduş önüm kökümini uly üstlebildirilýän gurulşyk materialy bolan gips emele gelýär. Geçirilen ilmi barlyk işleriň netijesinde ýakylyp baýlaşdyrylan kaustik dalamitden ýokary temperaturaly oda çydamly kerpiçler üçin gerek bolan magni oksidini almaklyk ykdysady we ekologiýa taýdan amatly hasap edilýär. Ýakylyp baýlaşdyrylan kaustik dalamitden magni oksidiniň çykymy we araslygy oňyn hasap edildi. Hünärmenler bu orada durly ilmi işleri alyp barmaklygy, täze görnüşli önümleri öňürmeklige dördülen mümkinçilik üçin hormatly prezidentimize hoşalyk bildirýärler. Hormat prezidentimiz Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisinde harby hukuk goraşdydarlaryň aýratyna ýurdumyzyň gümrük edaralarynyň ferket şäklerine degişli ziýansızlanýyş işlerini alyp barmak babatda wirur tawşyryklar berdi. Bellenşýäli bu çärlerin öz wagtyny we netijeli ýagdaýda alınıp barylmagy häzirki çylşyrymly ýagdaýlarda aýratyn möhüm bolup durýar. Mehriban arkadaşımızın alıp barayan öňden görjülükli siýasaty netijesinde dünýädäki çylşyrymly ýagdaýy nazar alyp, ýokunç keserleriniň ýurdumyzyň şägini aralaşmagynyň öňüni almak boýunça Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň, döwlet ferket gullugynyň, harby gullukçylar tarapyndan watanymyzyň dostluk ferketinden geçýän halkara demir ýollaryň, gara ýollaryň, howa ýollaryň, deňiz portunyň gödäwçilik geçiriş ýerlerini toplumlayan işler alınıp barylýar. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň, döwlet ferket gullugynyň harby gullukçylary, döwlet ferketinden geçýän halkara demir ýollarynyň, gara ýollaryň, howa ýollaryň, deňiz portunyň gödäwçilik geçiriş ýerlerini ýokunç keferleriň ýurdumyza aralaşmagyny öňüni almak boýunça netijeli işler alınıp barylýar. Ýurdumyzyň döwlet ferketinden geçiriş ýerlerini ýürüte ferket ýaka zowluklar döredilip, häzirki wagtda şol zowluklarda ýurdumyzda keserleriň ýaýrymagyna garşy göreşýän adatdan naşar topar hereket edip, bellilen düzgünlere laýyklykda işler alyp barýarlar. Ýurdumyza gelýän ýa-da daşary döwletlere çykarylýan awtologlaryň itirkegleri sürüjüleri galtaşmadan çalyşmak işleri bökdönçde ýola goýuldy. Daşary ýurt döwletlerinden gelýän awto, demir, howa ulaglaryny we olarda getirilýän ýüklerde, harytlerde ilkinji nowatda doly ziýansızlanýyş işleri geçirilýär. Şeýle-de Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň, döwlet ferket gullugynyň we migrasiýa gullugynyň sanitar karantin gulluklarynyň küdärmelerinden dördülen topar tarapyndan bilelikdäki resminama barlyklar geçirilýär. Daşary ýurtlardan ýurdumyzyň şägini halkara gödäwçilik geçiriş ýerlerinden gelýän ulag feriştelerini ziýansızlanýyş böwütli çukurundan geçirilip, yüklü ulag feriştelerini fumigasiýa ziýansızlanýyş feriştesi bilen ýuwjy kameralardan geçirilip araslanýar. Daşary ýurtlardan gelýän ulag ferişteleriniň ýükleri rentgen enjam arkaly barlanýar. Munyň özi milli liderimiziň tawşyryna laýyklykda alınıp barýan işleriň netijeli häsiýetine eýe bolmagyny aýratyn möhümdir. Türkmenistan Owy hojalyk we daşky urşaw gorumak ministrliginiň ýolbaşçylary we wekilleri bilen garaşly döwletleriň arkalaşygynyň tokumçylyk meseleleri boýunça hökümetara utgoşdurjy geňeşiniň başlygynyň ornmasary, ilimleriň doktory, professor Ivan Kuzminin arasynda video aragatnaşyk arkaly duşup geçirildi. Duşunda bamına soýul ýurdumyzda galla kişine başlanan nägbilen bir hatarda buğdaýyň täze görnüşlerini döretmek we tokumçylyk işini dünýä ilmlerine laýyklykda ilmesasy alyp barmak. Şol sana güýlük buğdaýyň yer almanyň we meýleki owa hojalyk ekinleriniň tokumçylyk işini döwrewap kämilleşdirmek we bu urda halkara hyzmatdaşlygyny hemde ilmi barlyk edaralaryň özara gatnaşyklaryny hasa işleňleşdirmek babatda özara pikir alşyldy.
Şeride duşunda bamına güýlük bugdaýyň tokumçylygy bilen birlikde yer almanyň üstürlüp ýetişdirilşi, Mekke joganyň hemde günewakaryň görnüşleriniň aýratynlyklary, olaryň toprak howa şertlerine bagylykda arsenikasynyň kadylary, tokumçylyk ulgamyna ýetilen sepetleri barada öýdary pikir alşyldy. Ivan Kuzmin bu urda 2019-njy ýylyň 15-nji 16-njy maý aralygyna ýurdumynyň paýtagty Aşgabat şäherine geçirilen garaşy döwletleriň arkalaşygynyň tokumçylyk meseleleri boýunça hökümetara utgaşdyrjy geňeşiniň mejlisiniň şeride Türkmenistanyň oba hojalygynyň gazananlaryna bagşlanan sergisiniň we Türkmenistanyň oba hojalyk ekinleriniň tokumçylyk ulgamyna ýetilen sepetler we öňde durýan möhüm wezipeler atly halkara ilmi maslahatynyň uly ähmetiniň bardygyny bellidi. Şeride şol çäherlere awraýly ilmi barlyk edaralarynyň alimläriniň gatnaşyp, özleriniň degerli maslahatlaryny berenligi hemde bu gatnaşyklaryň geljekde hatda işçileşdirilmeginiň gödüňne tutulýanyny aýtdy. Duşukda garasy döwletleriň arkalaşygynyň tokumçylyk meseleleri boýunça hökümetara goşdurjy geňeşiniň 25 ýyl ýubiley bayramçylygy münasibetli ilmi maslahatlaryň geçirilmegine meýilleşdirilýänligi bellenildi. Şeýle hem hormatly prezidentimiň ýurdumynyň köpçüliklerin habar berişleri ulgamyna halkara hyzmatdaşlygy giňertmek babatda beren tapşyryklaryny oralyp, Türkmenistanyň telewizioniýa, razıgetbeşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen Aziýa ýuwaş ummany telerazıgetbeşikleri birleşiginiň ýol başçylary bilen video aratnaşyk arkaly onlaýn duşuşy geçirildi. Hormatly prezidentimiň habar berişleriniň alyp barýan işlerini dünýä tejribesi bilen baýlaşdyrmak barada beren tapşyryklaryny uranyp, halkara habar beriş guramaty bilen gatnaşyklar ösdürilýär. Onlaýn duşuşyň maksady Türkmenistan bilen Aziýa ýuwaş ummany telerazıgetbeşikleri birleşiginiň arasynda hyzmatdaşlygy hassa ösdürmek mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşmakdan ibaret boldy. Video aratnaşygyň barşynda şuýl ýurdumyzda giňden bellenýän hemişelik bir taraplanmadan şanyny 25 ýyllyk bayramçylygy münasibetli geçirilýän çäherleri, Guramanyň agza ýurtlarynyň teleýaýlanmary arkaly giňden şohlanýanlaryň ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Aziýa ýuwaş ummany telerazıgetbeşikleri birleşiginiň baş sekretary öz gedegine şuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidentiniň ýol başlaryna Türkmenistanyň durmuşyň ähli ugurlaryny amala asyrlaýan beýik özgertmeler Türkmenistan bilen ýolly bilen we ýa-da ösdürilýän halkara hyzmatdaşlyk üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýtdy. Bugünkü geçirilen video aratnaşyk arkaly onlaýn duşuşam hormatly prezidentimiň özgertmeleri netijesinde Türkmenistanyň bu halkany guramasy bilen barha ösýän hyzmatdaşlygynyň nowatdaky suwtnamasy boldy. Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylyna ýokary iş netijelerini gazanýan kärhanlar ýurdumyzyň ähli kunjoklarına bolşýaly Lewap welatyna eken. Welatyň halaja trawyna paxta araslaýyş kärhanasynda gazanýan üstünlikler aýratyn bellenmäge münasipdir. Welatda bar bolan şu beýleki ugurlar kärhanlarda häzirki paxta ýygymyna taýýarlyk döwrüne işler hasam guramaçylykly barýar. Hormatly prezidentimiň oba hojalyk ulgamyny ýygyderli ösdürmek, oba adamlarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hadam ýokarlandyrmak barada edýän taýhy tagallary ýurdumyzyň zähmetseýir babadaýhanlaryny, täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Milli liderimiň bu ulgama dünýäň en kämil, kuwwatly oba hojalyk tehnikalaryny ýygyderli alyp bermegi, öňümçiligi, ilmiň öňde barjy gazananlarynyň, şoň bilen birlikde daýhançylygyň ata-babalarymyzdan gelýän netijeli usullarynyň ornaşdyrylmagy, zähmet öndürjiligini ýokarlandyrmaklygy, bol hazyryň kemale gelmegine ýardam edýär. Arkada prezidentimiň döredip berýän şertlerinden dolu peýdalanýan Lewap welaýatynyň zähmetseýir paxtaçylarym watan harmanyna bol paxta hasylyny tapşyryp, Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýylyny zähmet üstünliklerini beslemek maksady bilen tutan ýerli zähmet çekýärler. Häzirki wagtda paxta ýygynyna badalga berilmeginiň öň ýanyny paxta hasylyny kabul etsek kärhanalaryň, harmanhanalyň mögsüme dol taýýar edilmegi welaýatda bu möhüm şäherden guramaçylyk geçirecekdigine şaýatlyk edýär. Arkada prezidentimiň ähli taraplaryň kömek gollaglary bilen ýylyň agaltynyň bol hasylyny kemale getirýän Lewap welaýatynyň zähmetseýir paxtasy babadaýhanlary 2020-nji Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýylyny azaýyp zähmet üstünliklerini beslemek maksady bilen tutan ýerli zähmet çekýärler. Welaýatda ören jogapkärli mögsüm bolan paxta ýygymyna ykjam taýýarlyk görülip, bu wajyp mögsümi guramaçylyk geçirmek üçin ähli tagallalar edilýär. Mögsümiň dowamyna ýygnalan paxta hasylyny bökdünsiz daşamak we kabul etmek üçin zerur işler geçirilip paxta araslaýyjy kärhanalar hemde harmanhanalar bu jogapkärli döwre dolu taýýar edildi. Welaýatyň beýleki taraplaryna bolşy hormatly prezidentimiň gurduryp beren dünýäň en kämil tehnologiýalary bilen üpçün edilen halaja trawynyň Garabekowul paxta araslaýyjy kärhanasyna da mögsüme dol taýýarlyk görülip, babadaýhanlarymyzyň ýetişdiren bol paxta hasylyny bökdünsiz kabul etmekligi we işlemekligi degişli ähli işler dol tamamlandy.
Bu yerde işlen kompüterler arkaly dolandırılıp ýokary hil derejesinde ýerine ýetirilmegi, ýokary önürjülükli zähmet çekmeklige mümkinçilik töredýär. Kärhanada tawsyrylan paýtaň hil derejesini kesgitlemek üçin barlyghanaň hereket edip, kämil enzamlar bilen enzamlaşdyrylanyny belläp geçmegi möhümdir. Şeýle-de kärhanaň çäginde paýta ýerleşdiriljek meýdançalar, bu ýerde peýdalanjak tehnikalar dol gözden geçirilip, paýta kabul etmeklige bir kemsizlik taýýar edildi. Lewap vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň işgärleriniň paýta kabul etjek kärhanalarynda, harmanhanalarda bolup, ýangyn howpsuzlygynyň kadrlaryny berja etmek boýunça wagt nesihat işlerini geçirmekleri, ýangyn söndürüji enzamlary ulanmagyň düzgünleri bilen tanışdyrmaklarym aýratyn bellälikdir. Lewap vilayatynyň zähmet söýür babadyhanlary ýerden bol hasyl almaklygy, halal zähmet çekmeklige döredip beren şertleri üçin gahrman arkadamyzyň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Mar welatynyň işiwur telekeçileri Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyny iş önürjülüklerini hasam artdyryp, bazar gatnaşyklaryna bäsişge okuyup, ýokary hili önümleriň uly tapgyrlaryny önürip, ilaty gödürleýärler. Şeýle önürjülükli işleýän hususy kärhanlar hataryna Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agaty bolan Mar etrawynyň çäni ýerleşýän Täze Ay harit nişanly şoklat önümlerini önürýän hususy kärhanany görkezmek bolar. Hormatly prezidentimizin kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek barada edýän aladalary ýurdumyza azyk howpsuzlygyny öpçün etmäge, münasip goşunt goşýan hususiýetçileri täze zähmet üstünlikleri ruhlandyrýar. Işiwur telekeçileriň dörejelikli ödegleri netijesinde hususy kärhanalar daşar ýurt önüm önürjileriň iň kämil tehnologiýalary bilen öpçün edilip, olarda önürleýän azyk önümleriniň möçberleri we görnüşleri barha artýar. Mar welaýatyna da Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan hususy kärhanalaryň bir neçesi bolup, olarda halkymyzyň uly istek bildirýän bagtyýarlyk döwrümizin önümleri önürlýär we el ýeterli bahalardan halkymyza hödürlenýär. Mar etrawynyň çägindäki Täze Ay harit nişanly et we et önümlerini önürýän hususy kärhananyň önümlerim bazar gatnaşyklaryna bäsişge okuyuply önümler hasaplanylýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi ösdürmek baradaky aladalarynyň ruhlanyp zähmet çekýän bu hususy kärhananyň işgärleri şu ýylyň başyndan bäri şoklat önümleriniň ýüzlerçe tonudan gowragyny taýýarladylar. Bu ýerde günnelik önürleýän şoklat önümleri häzirki zamanyň ýokary tehnologiýaly enzamlarynyň kömegi arkaly önürilip, olaryň hil derejesine aýratyn ünsürlýär. Hususy kärhanada önürilýän şoklat önümleriň görnüşleri artdyrylýar. Häzirki wagtda hususiýetçiler halkymyzyň ösen isteklerine eýe bolan şoklat önümleriniň 60-dan gowrak görnüşlerini haritlik derejesi ýokary bolan gaplara gaplap ilatymyza ýetirýärler. Bu ýerde şular ýaly durly görnüşli şoklat önümlerini önürmekde baý iş tejribesi bolan hususiýetçileriň ýüzlerçesi zähmet çekýär. Olaryň çekýän asly zähmetleri netijesinde hususy kärhanada önürilýän bagtyýarlyk döwrümizin azyk önümlerini halkymyz tarapyndan uly istek bildirilýär. Haritlik derejesi ýokary bolup, göze gelýär döwrewap gaplara gaplanylýan bu önümleriň daşary ýurtlardan getirilýän haritleriň orny tutup bilýän önümler bolmagy bolsa, hasam gowonyrjydyr. Döredip bergen giň mümkinçilikler üçin telekeçiler hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Sahawatly toprağymyzda östürilip ýeştirilýän göýök bakça önümleriniň bitkinlik hasyly ak badalarymyz berip, azyk bolşulugyny üçin edýär. Ahali welaýatynyň edermen bakçasy ekrançylaryny ýetişdirýän dünýä meşhur datly gawunlardyr garpylarym ul isleýe bolýar. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiz daýhanlarymyza uly üns berip, olaryň halal zähmetini çäksiz sarpa goýýar. Şundan ruhlanýan ustad bakçaçylarymyz ýylyň ýylyna gawun garpylaryň gowdan gow görnüşlerini ýetişdirip, azyk bolşulugyna münasip goşunt goşýarlar. Ahali welaýatynyň hususan da tejen toprağynda daýhanlaryň alyn deri bilen ata-babalarymyzyň umyt arzulary bilen öndürilen türkmen gawunynyň şirin lezzeti asyrlar boýy dünýä ýüzüni haýran galdyrypdyr. Türkmen gawuny günüň ysy çoğuny täsin gudraty ýugurlandyr. Ol türkmen toprağynyň taýsyz hazynalarynyň biridir. Daýhanlar gawuny elmidama beýlek ekinler bilen bilelikde ekipdirler. Şeýdibem gawunyň ýaýragy udaklary ýaýrap gidýär. Onuň süýjüligi barada gürrüňler älim jahana dolýar. Ir zamanlardan bäri türkmen toprağyny aýratynda tejende ýetişdirilen türkmen gawuny bazarlarda gymmatly haryda deňelýän eken. Ahally baba daýhanlar irekden ekini, ýere urar kökünü diýen atalar sözünden uğralyp, häzirki günlerde gawunyň durly görnüşlerini ýeşdirýärler. Ustad bakçaçylar paçagynda guradylan hersi aýry-aýry tüýnük ýüpünden asylan gawun çygitlerini ekýärler. Soňra eklen çygitler göýgerip, gol ýaradyp başlaýar. Biýaralarynyň gollaryny töwerek daşa ýaýrady uraýar.
Bir seretseň her biýarasy giden bir meýdan tutup terne durar. Gawunyňky 100 günden soň 100 gün diýilýär. Wagt ýetip gawun bişip ak badarlarymyzyň, toý taşaklarymyzyň bedegine öwürlýär. Türkmen bagçaçylarynyň şan şöhratyny ählime ýaýan, bereketli toprağymyzda ötüp ýetişýän ballan datly gawunlar bilen birlikde ala garpylarym bugünkü günde kärendeşleriň ekip ösürip ýeşdirýän islegli önler bolup durýar. Mehriban arkadamyzyň o hojulugyna berýän uly gollugy netijesinde Ahal welaýatynyň kärendeşleri datly gawunlar ýaly garpylaryň bitkinli we bereketli hasylyny ösürip ýeşdirmek ugrunda ihlasy zähmet çekýärler. Häzirki wagtda tebigaty gelşik berip ösýän biýaralarynyň arasynda görünýän içi köz ýaly garpylar adamlaryň göňüni götürýär. Mälim bolşaýaly garpylar kädiler maskalasyna degişli 1 ýyllyk ösümlik bolup, onuň ballagy 2-3 metre çenli udap, miwesi togolok, daşy ýygmanak eti bolsa gülüne ýa-da gyzyl bolýar. Garpyzyň düdümi suwdan hemde adam üçin peýdaly bir näçe vitaminlerden ibaratdyr. Garpyz teşneliň gandyrýar. Onuň palçygyndan süýjü müreppi, etinden bolsa toşop taýýarlanylýar. Ahal welaýatynyň edermen daýhanlary toprakdan şyryň nawat bagçy önümlerini öndürmäge giň mümkinçilikler döredýän gahrman arkadamyda tag bolsunlaryny aýdýarlar. Hormatly dinleyijiler, orta ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 3-nji sentýabrda saat 20-den 4-nji sentýabrda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup, Demirada gün matardan tiýili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenärik taraplaryna bolsa 27-32 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny asken bulutly hawa bolup, Demirada gün matardan tiýili sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny az bulutly hawa bolup, Demirada günordan tiýili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 15-20 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Levap welaýatyny az bulutly hawa bolup, Demirada günordan tiýili sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Daşowdy welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup, Demirada günordan tiýili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 16-21 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda asken bulutly hawa bolup, Demirada gün matardan tiýili sekundy 8-11 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 22-24 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyzda 10 sentyabr aýynyň 4-üni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 20 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanma maslahat berýär. Mehriban ýeşär. Bu düzgünleri berk berjaýsyna, ýylyň islenip basyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýalyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýahla wagtlarda teşebbüs etýär. Ähli şoň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun